hazır siparişlerini bu Daşravat köytön, Daşravat ovadan bir eldaşımız satın aldı, yani öňünden geçirdi. Biraz miktarda pulunu geçirip koydu, kalanını alanda verecek dedi. Soň teslimat edip beriň dedi. Ne şolar ýalak işlerem etýändir. Häzirle söküp törsüne şu aňarky ýalak düzülende. Ondan soň bir ton guýýan içine islendik renkde. Oşum o zatlaryny uje ustalar ýa-da düşünýänler bilýär. Häzirne uğratmak üçin upakovka edip taşna da şolar ýalak demänem ýelmäp uğratýas. Näzir ýanynyň bizden şolar uly harit alanlara hökman ýanynda sowgat berýändir. Biznes Türkmenistan kanalynyň adyndan bir biznes kitaby, ikincem täze gelen ene şu taýda ýörüýte müşterilerimiz üçin alıp koyduk. Geldi şonu şu hem satýas ine hem müşterilerimize sowgatlyk berilýär. Açyk görkezýän size öňüm görkezipdim ine. Şular ýaly. Ine dekorativna valiklar. Öýüňizi remont edip bilýäňiz. Ine şular ýaly bir valik bilen sowgat kitap häzir ýajalara dowam edýär. Rim koloniyalarlara ine şular ýaly sowgatymyz ýa görkezdik. Kitap bilen valigam ýanynda. Ine sowgatyny üstüne goýdyk, bunam skoçlar şeň görünip dursun kitapda. Şuňa diýip skoçlap, ine sowgatyny bile uğradars.